kılu kal olur. Her kişinin iki bolsa aýaly gece günnir işi kılu kal olur. Her birinin bardır yüzmün hyýaly, owka sürüp gördejegi hal olur. Birini söýüp birini eýleten açar, eýler suwa bolup öz aýbyna açar, akly hayran bolup baryndan geçer, deň tutmasa ýaryn bekemal olur. Gähi bilbil kibi saýrar tilleri, tomaşadan häzir eder ýylları, gähi yer ýumruklar, gähi külleri ärini göre bilse telsiz lal bolur. Gahry eýleyip gelmez bolsa ýanyna, söz etmede her birinin şanyna, beýle är goşulmaz adam sanyna, iki hatyn bir är, üç hayal olur. Mağtım ulu, kimse bilmez batyny. Öýlenseňiz gara balan zatyny, eýem görkezmesin yaman hatyny, adam özün bilmez, ham hyýal bolur.